Russiýa bilen Ukrainanyň arasyndaky dartgynlyk dünýä döwletleriniň ünslerini özlerine çekmesini dowam edýär. Amerika Birleşik Döwletleri we NATO birleşigi Ukrainanyň krizisini ýeňilleşdirmegi meýilleşdirýär. Bir tarapdan bolsa bu şertnamanyň giňelmegine garşy çykan Russiýanyň howpsuzlyk teklibine jogap berildi. Amerika Birleşik Döwletleri'nin Daşary işler ministriniň ornbasary Wendy Sherman bu gezek Russiýanyň hüjüminiň maksadyny keskitledi. Russiýa Ukraina bilen dartgynly ýagdaýynda Moskwa Amerika Birleşik Döwletlerinden we NATO'dan birnäçe howpsuzlyk kepilligini sorapdy we şertnama teklip etipdi. Moskwanyň bu teklibine NATO we Amerika Birleşik Döwletlerinden ýazma görnüşinde jogap berildi. Bu jogaby ilkinji beýannama Russiýanyň Daşary işler ministrligi tarapyndan berildi. Amerika Döwletiniň Moskwadaky ilçihanasynyň ýol başçysy Jones bilen Russiýanyň Daşary işler ministriniň ornbasary Aleksandr Grushko özara duşdular. Ve bu duşlukda ýazma görnüşinde berilen jogabyň Russiýa döwleti tarapyndan kabul edilendigini ma'lum etdi. Onuň ýanyndan bolsa Amerika Birleşik Döwletleri'niň Daşary işler ministri Antony Blinken'dan beýannama geldi. Blinken Russiýa döwletine berilen jogabyň hiç bir maksatla paýlaşylmajagy barada jogap berdi. Russiýa bilen diplomatik gatnaşyklarynyň bozulmasyz halda boljakdygyny aýdyp geçdi. Şeýlehem Blinken ozal Russiýa döwleti Ukrainanyň NATO birleşigine alınmasyna negativ jogap berendiklerini ýatlatdy we NATO'nyň açyk gap siýasatynda hiç ýyly ütgeşmeniň bolmandygyny aýtdy. Muňa garamazdan Russiýanyň haýyşyna jogap hökmünde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Ýewropadaky strategik ýaraglary, şol sanda ýazgyry raket ýaraglarynyň hem azaltylmasy bar diýip nutap geçdi. Blinken şol sanda Ukraina berilen ýarag kömegi barada hem söz açdy. Ukrainanyň paýtagty bolan Kiýewe bu hepde 280 tonna harby ok däri, şeýle hem eski kömeklerini iýerendiklerini we öňümüzdäki günlerde ýene iýerjekdigini nutap geçdi. Şol sagatlarda Belgiýanyň paýtagty bolan Brükselde NATO'nyň baş sekretary Stoltenberg hem gepleşik geçirdi. Gepleşikde Russiýanyň beren şertnama teklibine ýazmaça görnüşinde jogap iýerendiklerini habar berdi. Stoltenberg Moskwada we Brükselde ofislerini özara açmagy we gysgaly telefon liniýasyny döretmegi teklip etdi. Şeýle hem Stoltenberg NATO'nyň açyk siýasatyny dowam etdirjekdigini aýtdy. Strategik ýaraglara gödäwçilik etmek üçin çynlyky kaýyş bildirdi we işçi egendeşleriniň gyýyska wagtda gepleşik geçirmäge taýýardygyny aýtdy. Amerika Birleşik Döwletleri'niň Daşary işler ministriniň ornbasary Wendy Sherman Russiýanyň Ukraina edip biljek hüjüminiň taryhyny berdi. Alty Ýewropa strategik atly pikir merkezi tarapyndan gurnulan panelde çykyş eden Sherman, Putin Ukraina döwletine fevral aýynyň ortalarynda hüjüm edip biler diýip belläp geçdi. Fevral aýynyň 4-üne Pekin Olimpiadasy başlajak we bu olimpiadanyň açylyşyna Putin de gatnaşjak. Putin Hytaýyň reaksiýasyndan gaçydyrmak üçin bu wagt saýlajakdyr diýdi. Şeýle hem NATO birleşigi bu hüjüme akçam taýýarlanandygyny belläp geçdi.